Türkmenistanda Pagta ýygymy kampaniýasy dekabr aýynyň ikinji ongünlüginiň ahyrynda hem dowam edýär. Bu maglumaty owa hojalyga gözegçilik edýän wise-premýer Esenmyrat Orazgeldiýew hem tassyklaýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň 17 dekabrda geçiren video şekilli iş maslahatynda Orazgeldiýew Açylmadyk we Daşowuz welaýatlarynda Pagta ýygymynyň tamamlaýjy tapgyrda alınıp barylandygyny aýtdy. Şu güne çenli ýurdumyz boýunça jemi 1.099.236 tonna ak altyn şolsanda Ahal welaýatynda 231.542 tonna, Mar welaýatynda 335.914 tonna, Lewap welaýatynda 301.555 tonna, Daşowuz welaýatynda 230.225 tonna hasyl taýýarlanyldy diýip wise-premýer prezidenti hasabat berdi. Wise-premýeriň bu çykyşyndan soňra Azatlyk radiosynyň welaýatlary ýyg-ýygdan sapar edýän aşgabatly habarçylarynyň biri Mar we Lewap welaýatyndaky pagtaçy kärenneçileriň ençemesi bilen telefon arkaly söhbetdeş boldy. Habarçy bilen söhbetdeş bolan Marly we Lewaply kärenneçiler köpçülikleň ýagdaýda bolmasa-da Pagta ýygymynyň dowam edýändigini, meýdanda açylman galan gozalaryň we gowuçanyň çöpüne iýilip galan pagtanyň üýtükleriniň ýygnalýandygyny gurrun berdiler. Mar welaýatynyň Türkmenistanda etrawynyň Seydi Daýhan birleşiginiň we Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň Lamma owasynyň pagtaçy kärenneçileriniň aýtmagyna görä, Pagta ýygymyna her Daýhan birleşikden ortaça 45-50 töweregi adam gatnaşýar. Meýdanlarda pagta ýok, ýöne etrap we Daýhan birleşikleriniň ýolbaşçylary pagta meýdanlarynda hiç tat goýman ýygnamak hökmany boş diýdiler. Şol bir wagtda olar ýygnalan gozalardan alynan pagtanyň bu ýyl pagta bazasyna kabul edilmezliginiň mümkindigini hem aýdýarlar. Ýöne etrap häkimetleri olary öýlerde guradyp açarsyňyz we 10-20 kilogram bolsa-da geljek ýylyň hasylyna goşarsyňyz diýdiler diýip Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Marly kärenneçi gurrun berdi. Ýöne ol howanyň temperaturasy 0-2 gradusa çenli ýetýän şu günlerde pagta ýygymynyň gün-günden kynlaşýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Howa barha yaramazlaşýar, ýagyn akşam ýa gün ertan ýa-da ýerden ýagýar. Atyzlaryň içi suw palçyk, oňa girip çykmak kyn bolýar. Ýygymçylaryň aýagy suw myjyk bolýar. Şu sebäpli keselleýän adamlar hem az däl diýip kärenneçi sözüni jemledi. Türkmenistanda pagta ýygymyna resmi taýdan 31 awgustda badalyga berildi we 9 noýabrda döwlet resmileri ýurt boýunça 1.050.000 tonnadan gowrak pagta ýygnalyp bu ýylky borçnamanyň ýerine ýetirilendigini habar berdiler. Emma muňa garamazdan Türkmenistanda büdjet işgärleriniň we eskerleriň mejburi pagta ýygymyna çekilmegi barada Azatlyk radiosy we garaşsyz habar serişdeleri ýygyderli habar berýär. Marynyň durly etraplarynda çağırş boýunça harby gullugy geçýän eskerler mejburi pagta ýygymyna çekilýär diýip Türkmenistandan alternativ habarlar neşri 3-nji dekabrda habar berdi. 26 noýabrda Azatlygyň Mary welaýatynyň habarçysy Tagtawadarly ýygymçylaryň gowuçanyň gozasyna iýilişip galan pagtanyň iň soňky hanasyny ýygmaga mejbur edilýändigini gurrun berdi. Halkara hukuk toparlary Türkmenistany ýurduň owa hojalygynda mejburi zähmeti ulanmakda ýylyň-ýylyna tanqid edýärler. Emma türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu barada kelam agyz söz aýtman, kärenneçileriň pagta ýygymyna uly höwes bilen gatnaşýandygyny öňe sürýärler.